isläp gördüm şolar ýaly hayır isläp, kömek isläp, nädemde näme bolarka, beýdip bol indi nähäkkan ýerde ýatmaly bolarmyka, namaz arasyna galmaly bolarmykam diýip her gün her demde bir pikir bir hyýallar etdim şuna çenni bir ýyllap Türkmenistana ýorlaşym arzy üstüne arza ýazdy arzalamaz boş netijesiz boldy oňsoň näme derken doňca menem şuna çenni sabır bilen bekledim doğru düşünüň sabır bilen garaşdym hökümetten bolmady paltam dasa diýdi indi men barjak ýerim ýok indi niýe bir yerde yazılmalı yer olsa yazdım. 2'den 3'ten yazılı. Şun çağlar hiç kamerada mengilen gitleşip bir nasıl Gönüm için yıllar ýalar ondan oğlum bilen gepleşip oturgam aýallarym jaňatda diýdi oğlum anadaýdan jaňatda dedim any bedel oňat mulyalap türmüň eýle hawa reşten okmy we näme hawa reşten saglyk mı diýdim way gaýdyň diýdi Aşgabatda diýdi işe gitýärdi diýdi o jogo ýalanjylar bir ýeri dolunyna äkitär üçüncü kat aynadan, üçüncü etajdan ödün atıptır, ölüptür diýdi ol. Men Gülcemaljan idim. Galan ama nesibedir bolyn idim. Näçe wagt işlejem belli däl aňar gitse menem 3 ýyl 4 ýyl gelernidim. Bagtyň açylaýda diýip men bilýärmi niýet edip arzu edip bu dukka gerekli atlaryny bardy geldi toýda şuda atlan ejem üpçüne derdi diýmedim idim diýip seni şudur görke way ejem ala edip berende adyn intek men toý adyma düşen ok diýip Navara men Gülcema şu Ervet bir da gahar gelse ya bir jigile Ervet gaharny getirse suwdurwa berýärdi bul 10 klassa ziyan tapany ziyan teper tapany bunu balnisada ýatyryp çykdym soň mollaly işe diňe okotdoňda açylar diýdiler onsoň bul köpçülüge gidip ünsü bölünsün işlesin dar diýseler onsoň tikine uğratdım işe uğratdım şeydi onsoň moş bul onýaldatlary görüp suwdurga berip çaşanlar çaşan wagtlara molýady öýde onu okol bilen okolu bir sellemden öýdüne gelýärdi şonýalykda gorkup atdylarmy gyýdymy men näme bolany bilip bilemok maglumat ýok o gyýdym aýdan ok hiçdat men näme diýmeli bolsa ana diýe içerde oturanlara diýdim gidinde şolardan soraň diýýärmişin ýoldaşyma pul bilen ýapylan hemme bir nemeligi bar näme sebäpden gyýdym giýje gelip Gülcemal gideli ertel gideli diýip ýygyna düşüp şu giýje biziň öýümizde ýatdy şowy ideýeli Gülcemal ideýeli aslında men Gülcemal gitmeli şu Aşgabatda jizgurluga gitýänçe öýde bolýardym eçe diýdi bir şurluga uğradyň gidip menem Aşgabatdan eşiklerimi getirjek inni işlejek gelip ölünün ýerdinden her dik bolar. Biz körden çağamyda 10 ýyl ýolun çykarýan derejä ýetirip ýa-bir juda bir ýeter ýetmedem ýaşamyk biz. Ulanyň biri diýdi. Şunýalak wakada o diýdi, Rowlan aýtdy diýdi, aslam gowdel ýanyny näke jorada hijem gowdel, o ýa-da ýolun çykaran ýanyny näke o aslan bozuk diýip men diýdim 10 ýyl bozuk del kakaty bilen biletdi kakaty ýany giýjegini gyýdym ýana bar gaýdyp dur Gülcemal näme kemiň wa ýa kaka aýlygy malym gelip alyp gidermiň 10 ýyl haramlyk ýok men çağamda ýöne şonu bir oglan
Nura gurrunetdir şunyalar garşylyk Türkiýe diýä gyýdyň şotaýda öldürýär, urýarlar diýä, şeýdip oýup öldürilýär diýä. Ämidlik saýt diýä, pat edip ýere diýä bir zata bolýaratdy diýip algap etdiýä. Olun görsem jantat beden ýerde ýatýar diýä. Onu ol ýanyna gyýdam aýtja, gyýdyň urdular diýip. Son habarma bir hikayem olmadı da benim yoldaşıma değirenyen berden bir güçlü advokat tapa bir idep sonra ayden Aşgabat'taki oğlanlar yok mu bir güçlü advokat tutayalı şu işin üstüne bir alıp baraydan deriňeten men näçe aylyk bolsa aylygymı toplayın uğra dolu näçe bolsa gyýdymyz üçin pul gözüme görnenok men diýip ýollaşma kän iňirdeýän wagt gülälik hiç kim boynuny alanok diýär terek hiç kim boynuny alanok diýär şunu hukman ulardan eli var uğur ýol gözläp ahyrynda şu TikTok'da sinemi nomera çak şan ýazan ýaýny üstünden artdym elki dinläp durdum geldim bir başa bir ölüm näme bolsa maňlaýymdakini görüp çağıran üçin çağıran men bu 20 ýaşa ýetirmek nähileki 20 ýyllar ulan azap edip insana bir şagyrlara şam edip menen bulara seredip syn edip durmany gat uslyp bilýän özüme ahyrna şol TikTok'da paylaşmalı onun gyýdymyň ölümini. Gyýçamy o çamara gat mehirlidi. Kiçigim ada çypyrly erkek sıfatrak erkekler ýaly kereketli bir gödük o gül jamalym men yumşaçyk bir mehirli. Ta näme diýdim borece näme diýdim şo bolar borece. Ya bardy gelle ýollaşma abar berseler ýa-da şunýaly aýalyň YouTube'da teslenipdir diýseler belki odatlar bolmasyn bolaýan ýa-da men adatlyga nirik ardym getirmeli bolsa getirjek doňçu bu işi ýöne goýjak gel. Bir Allah'dan gelen işler bol doğru düşünün Allah'dan gelen işler hassa bolup ýatmady awariýa bolup ölmedi bu ajalynyň üstünden doğru varan çağam ol ölümü bol oýjak eken o çağamyň dertleri men göz öňümden dir janlandyryp her hilek ýagdaýda suratlandyryp göz öňümden geçirýän bilýän onsoň men bağışlap bilmeýän doganjym ölörün bolýan men bağışlaman gyýdym üçin ölörün men